Nähili çepbäm gowumy? Ýagşy ýagşy Hudaýa şükür ördüňizmi sagaman? Hawa bir gapdalyndan örüp boldugaý. Näme? Şo haýat ördürýäs. Ýok turduňyzmy diýen. Näme ýatan ýalak bolup görünýärmi şu masaň? Aý derrew gyzyberýäň aý. Gyzyp näme men saňa peçmi-ow? Oýun etmesene how. Oýun et nä sirkiň maýmyny barmy bu ýerde? Bu nä aýlanjak diýip aýlanmadyň? Hä, Myrat pyrlampaç diýip eşitdiňmi? Goý, how ýalan sözlemäň, how, şeýledir özüňem, şeýtdir ugradyň ýalan sözleýäň. Böwrüňi şeýtseň eýýäm ýalan sözleýän diýdiň sen. Uzak gije ýatyrmadyň, how, sygryň giripdir diýip. Şo sygyr seňki-ow, saňa meňzäp dur. Eý, biziň, a bolman-ow, mal eýesine çekmese şumluk diýýä-ow. Haýt dädäň sygry-ow ol-ow. Oň sygrynyň şahyna goşmak, meňki-de aýyrmak dur. Näme siziň sygyrlaryňyz matematikmi? Şo matematik ýaly. O sygryny köpeldýär. Men bazara çykarýanda aýyrýan. Hawa, bazara çykarýan, aýyrýan. Şoň üçin meňkide aýyrmak, oňkuda goşmak. Şu ýalan sözlemäňi goý. Men seni aldap başladym, duran ýeriňde gymyldatman, gözüň gypmankaň 17 gezek ýöne zyrrym. Gel, gel jedel edeli. Gel jedel edeli. Şu ynanamok diýseň, sürüňi alyp gaýdaryn öýüňe baryp. Bolýa, men aldap başlamda ynanamok, ýalan sözleme diýseň, Öküziňi alyp gaýdaryn. Seňki şol öküz. Başlaber. Başlar onda aldap başlaly bir-birini. Uly başlar, kiçi işlär diýýär. O haýsymyzyň ululygyny nädip biljek-ow? Haý, soraşaýaly ýylymyzy. Hawa, ýylymyzy soraşaly. Ýylyň näme? Meň ýylym kenguru. Näme? Näme ynanmajak Ýok, ynanýan. Getir öküziňi-ow. Ýok, gözüm bilen gördüm şon ýaly ýyl bar. Kenguru biziň köçämizem kenguru ýylynda doglan hemmesi. Bir hili eliň kelte diýýäne meňzäbem durun şoňa. Hawa bi. Ynanýaň dämi? Ýok ynanyp otyryn. Seň ýylyň näme? Meňki pil. Nä ynanaňokmy? Ynanýan. Ýüzüňi halamok. Ýok ynanýan-a. Göwräň aýdýar pil ýalakdygyňy. Muny, eý nirä seretseň ony çepbe bolup dur-eý. Beh. Heý, eý çepbe. Bärde men. Eý muny. Söz nowy senden rallap başlawür pil aga. Surat çekip gördüňmi? Hawa kiçikäk şeýdip çyrşan bolýardyk-ow. Men bir surat çekdim Myratjan. Aha. Aý gaty gowy çekipdirin ony. Bah. Geçip barýan adam haýran galyp şeýdip seredip durýar. Käbirinden gözem gaçýar alyp dakýar ýerine şeýdip. Çepbäm olar seň suratyňa haýran galyp dälde ýöne näme çekeniň anyklabilmän şeýdip düşünilmän seredip duran bolaýmasa. Men bir surat çekdim-ow. Ha. Gögeniň suraty. Hä. Munam onsoň ol aşhanadan asdym. Aý alma, hoz, pisse, pomidor, hyýar. Onsoň çagalar alma iýesi gelse bazarlap ýörenok. Hä. Şo suratdan alma alýar-da, şeýdip suw bilenjik ýuwup daşyny dartyp iýip otyrlar. Şo suratdan? Hawa. Ynanýan-a. Ine şumat işdäaçar taýynlajak bolsaň, o gidip bazardan satyn alyp ýörmeli däl. Hä. Öýe dostam oglanlar gelýär welin, Gelnejeň şo suratdan hyýar pomidor alyp dograp şeýdip öňümizde ine şeýdip otyr-da. Ynanýan çagakaňam gowy çekdi. Hawa. Ýok ynanyp otyryn hälden bäri sen. Ýüzümden bildirýändir ynanýan. Hawa hawa şon ýalak-da. Meň öýdäki pişigim bar-a çepbe. Hus, sarja. Hawa. Hawa. Baý-bow. Eý, ol indi bar-a o pişigim. Pişik owal-ow. Heý. Syçan tutmany. Men oňa itmikä öýdüp beripdirin, pişikmi ol? Ýok, itdir öýtme-ow. O näl pişik? Ha. Syçan tutmany, serje tutmany kiçilik bilýär-ow özüne. Hawa, o syr zatdan iýenok. Ha. O kalbasaň ýüzüne-de seredenok. Bah. Çöle gidýän möjek bir dag edip ýolbars awlap gelýär, eý, pişigim. Şo pişigiň. Hawa, we ol bir ýolbarsyň guýrugyny getirdi-ow. Bah. Eý, ýolbarsyň guýrugyny äkideý diýip diýmänkäm, arkaýyn bolsanaý diýip. Hakyt, haýatdan göwresini sallap dur-ow ýolbars. Beýtme, pişik, meň guýrugymy beräýsene diýip diläp dur-ow. Ä, şo ýolbarsy menem gördüm. Siziň köçäňizden şeýdip geçip gitdi. Şodur. Hawa şo köýnegini aşak edip geçip gidendir. Hawa. Her kim oňa bara köýnegi uly bolýandyr öýdýär. Utanýar. Utanýan. Hawa, şoň ýalak-da. Ýa, ynanýan-a, ynanýan. Ikisiniň atlan takdy. Gorkanogam-a ol-ow. Bah, düme bilen nähili aram? Düme bilen bar aram. Aý, men bir gawun ekdim Myratjan. Ehe. Şu goňşa dadyraýyn diýip bir dilim dadyrdym-a görgüliň iki dodagy gelmesde şap et. Süýjüliginden ýaňa. Gaty süýji bolupdyr. Be! Aýry bilmedik, onnoň lom sokup kuwal bilen urup açdyk onnoň. Şat şat dedi. Şu atagy bilen çekip açaýmaly. Bolanok, açdyranok. Men bir dümekdim. Ha. O seňkiň gawunyň içi süýji bolsa, meňki tutuş bir arasy bilen süýji. A bärden şeýdip gawuna bardym, o şeýdip sakga doňup galaýypdyryn-ow. Be. Şo gawuna çozan şagallar bar-a. Ha. Şu elini degren şagal eli bilen, aýagyny degren aýagy bilen, Guýrugyny degren guýrugy bilen şo gatap dur-ow. Şo süýjüliginden ýaňa. Be. A ensoň. Men-ä şeýle janly muzeýe barandyryn öýtdüm. Ýöne dümäme şagal ekilen ýalak bolup dur-ow. Şeýdişip. O doňdurylan gurjak goýlar-a bazarda zat. Şon ýaly şeýdişip durlar-ow. Onsoň suwjagaz zat guýup şeýdip çöşledim olary. Üýşürem käýedim, beýtmäň, utanyňzokmy diýdim. Gümüňi çekiň şu taýdan diýdim. Şiňňilöýe-de bir şagal bar eken-ow. Jan agam indi gaýtalamarys diýip özelenip dur. Gitdi. Gidende telefonyma 2 manat pul geçirip gitdi. Adamçylygy gowja şagal eken-a. Ha. Ýöne otyr. Sport bilen araň näme? Ýaman gowy sport bilen. Aha. Gowy, gowy. Öňräk bir oglanlar geldi. Agam top depişiň görjek sen diýip. Hawa. Aý menem goýdum topy. Görüň diýdim men işe gitmeli, görüň diýdim. Aý şu aýlanyp-aýlanyp depdim ýaňky topy. Alty aýdan soň bir çopan getirdi. Agam seň aýak yzyň bar şu topda diýip. Bä. Depemde bir duo iki aýak yz bar onda. Köpelýändir da aýak yzlar. Alty aýdan soň getirip gitdiler. Hawa. Bä, dogrudyr dogry. Ynanamok. Ynanýan-a men, ynanyp otyryn görýäň-a. Ol futbola ökdi neme bar ol kim ol Kristiano Ronaldo. Ha. Eý şu gelip dur o meň pökgi depişimi eşitipdir-dä, şo taýyk barypdyr-da o at-owaza. Bä. Eý şondan gelip dur o göreýin diýip. Onsoň, Aý, görseň görün-hä diýdim. Ondan goýdum pökgini şeý diýip. Seňki ýaly men ol towlanyp, pyrlandan depemok çekdim. Ha. Eý, şeýleräk goýdum-da bir şeýtdirip depip goýberdim, ol gitdi-ä pökgi ýokaryk. Şo pökgi henizem ýere düşenok. Il arasynda gürrüň-ä barmyş, Myradyň depen pökgüsi ýeriň emeli hemrasy bolup aýlanyp ýörmüş diýýärler oňa. Aý, gelmedi soň. Geler, gynanma. Ýok, gelenok-laý. Bor-laý, göwnüm meşde. Bi nememi, ýurt özgerdiňmi, ýurt, ýurt. Gezdim, gezdim. Oho! Aý, bir yssy ýurtda boldum, gaty yssy. Beh, näle? Yssylygyndan ýaňa guýuda suwlar gaýnaýar, Myratjan, lasyrdap. Çäýnejigiňi alyp barýaň, içine çaý atýaň, aý, demläp içip oturmaly. Beh, şoň ýaly yssy. Gaty yssy. Waý, men bir yssy ýurtda boldum, onuň dany hiç-ow. Hä. Hakyt yssydan ýaňa bar-a, towuklar bişen ýumurtga berýär-eý. Ynanýan. O ýurtda eliňi duzly gezmeli. Ynanyp otyr. Şo gabygyny alýaňda duzlap iýip aýlanyp görmeli-dä. Hawa. Bolsa ýanyňda mysal üçin bir bankajykda zatda hamyr zat bolsa, geçip barýaň haýsy bir bir şu diwar gabatdasa şoňa şeýtdirip, şo üstüne hamyryň gelmeýäňde ýöne bir minutdan sowrup alyp çörek-de iýip barmaly-da şeýdip. Ynanýan, ynanýan. Özi bişip dur güne. Men sowuk ýurtda boldum. O nähili sowuk? Gaty sowuk. Sowuklygyndan ýaňa gürleýän gürrüň aňyrka ýetmeka patylap ýere gaçýar-ow şeý. Ondan bulary üýşüşdirip sajyň içine atyp diňlemeli-dä näme diýdimkäm diýip şeý. Baý indi soň gelýändir-aý hä? Hawa, ynanýaňmy? Goňşy diýip gür gygyranyň. Ynanýan çepbäm. Men bir sowuk ýurtda boldum. Şeýle bir sowuk. Ot ýanyp dur. Bir eliň boş durmaly däl. Şo oduny oklap gidip otyrsyň, ýöne sähel şeýdip güýmendiň gyzyl otda doňup galýar-da. Onsoň ýagyrnyň zadyň üşüýär-ä. Öwrülip şeýdip ýylatjak bolmaly däl. Şo otdan çakgyjyk bilen kesip alýaň-da, neýläň-beýläňe salyp gyzdyryp aýlanyp görmeli-dä şeýtdirip. Onsoň goňşyň ot sorýar-a. Şu otdan şak edip bölýäň. Alaý, ot bilen oýnat berip zyňýaň. Eý, wäk, gaty zyňma how, diýen bolýar maňa. Şoň ýaly. Ýok, ynanyp otyryn. Hawa. Ýüzüň bildirip durandyr ynanýan. Ha, şon ýaly. Men uly gazan ýasadyp otyryn, gaty uly gazan. Oho, nähili? Aý, şu wagt bir gulagyny dyndylar, beýleki gulagyny irden ugradylar, baran däldirler-la entäk. Şon ýaly uly gazan. Beh, dogrudyr. Menem çepbäm bar-a. Bi zat-da, özüň bilýäň-ä men. Eý, bir aýagym şol Aýbölek dükanyna-da, how. Hä. Aýna şoň ýaňky bardym onsoň, aý, şoň bilen bir ol Lebap gapdala şol nemeleri äkitmeli bolduk, mebellerini. Hä. Men bir şol zatlary ökde-de gürläp zat, şu taýda goýmaly, şu taýda, şu taýda ökde. Maňa bir haýyş etdi ol. Gözüňe bildirip dur-da. Hawa, şo tak bir bar-da şeý nirde goýmaly aýdyp ber diýdi. Ine, Hawa şol Lebap doganlarymyzda biriniň öýüne şeý goýup gaýtdyk. Ine gaýtşyn gelýär, Amyderýaň gapdalynda bir uly balyk wow. Leheň balyk kellesi. Iýdiňizmi? Hawa, entek aňyrsy ýok oň. Leheň ba gaty uly oň kellesi. Ine düýn ine Awaza barsam, şol Lebapdaky balygyň guýrugy Awazada şapyrdap. Goýsana ony ýaly balyklamaý. Ine tutuldyň. Adamlar tutuldy dämi? Ýör. Öküziňi getir. Ýör, ýör. Muny soýaly. Hawa. Garaşsyzlyk baýramyndan hä ildeşlerimiz hezil edip ýerler. Ýör. Gutly bolsun baýramyňyz. Sag bol.